Awan bu vakit nasıl ya? Assalamu Halkını alaykum. Qowmiya iki beýleňiz. Aleykümselam. iki dak koyan ýaly halkyna şey saklıyor. Ana Allah'a kula söz verelim ana olanlar. Selamun aleyküm. Wa alaykum salam. Ay men bir söz alyp bir aýratyn aýçakladym ýok, prosto goşulasym gelýär. O egerde şeýle halky kösäsi gelýän bolsa, goý kösensinler, goý öwrensinler diýjek bolsa, ilki öz çağalandan öwredip başla. İlki öz çağalaňy ajrak sakla. İlki öz çağalaňy kyn sakla. Goý kösensin daim aýratyn goýber hayatyny, goýber okuwny, goýber işlesin. Näme üçin sen öz çağalaňy edip bilenin edýäň, hemmelaryň aňyr başyny edýäň. O halk kösenmeli çağalan kösenmeliler. Nirede olar ýalyk adalatlylyk bar. Näme üçin halk seni ştaýyk getirdi, sen halk üçin ştaýyk geldin. Şeýle dämi? Sen ilki bilen halka yeňillik etmeli, etjek bolsaň. Näme üçin onda sen hemme çağalan samolyotda eýlek-beýlek uçurýan, iň ýokary okuwlarda halkyň nämesi kem şondan? Sen öz çağaňdan halkyň çağasynyň nämesi kem? Nämesi erwet? Ya bir göz wada, ya 3-5 tan göz wamy? Näme üçin sen beýdip halky köseýäňdan öz çağaň köseň ok. Goý kösensin çağaň onu. Sen terbiýe beresiň gelýän bolsa, şeýdip şolar ýalyk durmuşda tejribe beresin gelýän bolsa, kynçylygyň üstünden onu başla da sen öz çağalaňdan. Näme üçin halkdan başlaýan? Näme üçin şeýle de bir kyn közenip ýören halk, şeýle de bir hiç garny doýup görmedik halk, şeýle de bir normal ilim bilim almadyk halk, ýene de oň üstüne ýene de beter muşakkat barny ýagdaýyp ýene de köseýän bar. Näme şunça kösenen halkyň azmy? Şunça aç bolany azmy? Mundan beter näme üçin ýene kösejek bolýan? Mundan beter ýene näme üçin aç goýjak bolýan? Newjel halk şonu zaslujyt etmedi? Newjel halk şonu gazanmady? Sen birazjyk da bolsa rehimiňi, sen birazjyk da bolsa eliň gözüňi açmaklyň, sen birazjyk da bolsa rehim göz bilen seretmekliňe halk näme beýle etdi ki, beýle arym küýdi ki, halky sen kösäsin gelýär. Näme sana halk etdi? Sen çağaň öldürdimi? Sen tohumyny gyrdymy? Sen malyň mülküňi gözlekdimi? Sana bir zat etdimi ki sen beýle halkdan beýle erwet arym koýupdyr? Näme etdi ki sana halk goý kösensin diýän? Ha? Sen gaýtam Türkmenistanyň hemme gülüni sorup otyrsyň. Näçe pul alsaň şonça da az sana. Näçe iýsen şonça da az. Ýene üst-üstüne alýan, milliardlarça alýan. Göýe bar, gawyryň içen bir gyzyllan gurjak ýalyk edýän. Sen gawyryň içini gyzyllan guranda da bar şol gowhar daşdan guranda da bar. Sana şol atlaryň peýdasy ýok. Hiç hilek peýdasy ýok. Näme üçin sen bu halkdan alyp, howa iň soňky çölegini içine alyp, sen beýdip aňaryňa depolap goýup, inşallah bar. Şol adamyň bar bilýän, ýani tutmaly, şu pulun içinde saklamaly, türmede goýmaly, pullaryň hemme ogurlan zatlaryň içine goýmaly, ne çörek bermeli, ne de zat bermeli. Ina al, şu pullary iýdänim hayatyň sur diýmeli. Primom tekstim, kagazy alyp çeýine de iýdänim, energi al, hayatynda ýaşa diýmeli. Şeýdip şu durmuşda şolada şolar ýalyk edip ymtylan adam, hemme halkynyň üstüne çyzyp közäp hemme zat eden adam inni şonuň türmäge dykmallanym inşallah şu skora bolar. Gaty golay wagtda bolar. Eýen biz görüp otyrys wara. Howa şonu türmede goýmallanym şol öz brilliantlaryny, dollarlaryny, gyzyllaryny, şu gymmat saatlaryny, gymmat eşikleriniň arasyna gömmeli şunu. Ene al şunu iyi diýmeli. Ene şeýtirip energi alla ýaşa diýmeli. Gözüňe goý, burnuňa goý, ağzına goý, hemme ýerine goýda bir dollar, gulaklaryňa goý. Howa hemme zadyň etdip ana şolar ýalyk etmeli. Isledingmi şunu? Şonu bermeli. Howa bu aslında halkynyň elindäki mal mülküni halkyna bermeli bolsa, bu özüne alyp özüni doldurup çağalaryny hemme zady edýär. Şolar ýalyk bir wujdany ýuwdan, şolar ýalyk bir garip adam, gaty garip adam o. Köňlünden garip näçe bolsa da bu görgünler $300, halk $300 aýlyk alsa begenýä eýýäm. $300, abışna $100, abışna $300 aldym diýip begenýä. Sen ne hara pul alyp begenýäň, sen ne de zat alyp begenýäň. Özüň her tarapyny begenjek bolýan. Halkyň inni gany içip begenip başladyň. Halky inni közensinler diýip begenip başlaýan. Sen bir hilek bar, mazahist diýämi, näme diýär bir halkyny közäp energi alıp halkyny közäp şondan bir lezzetlenip sen inni artık şoňa geçip başladın. Sen bir adam mı var? Dogry diýäň Talip. Adam amengdeş.
realni adam amegdir. Sudurun adam içinde ne adamçılık var, ne de zat var o. Sen var gutorun adam, vapşi çürek giden adam. Dine maniken var şol için olin var. Yöne boktan olu. Nastol kesen ervet adam. Bu adamlar var. Bile bir adamın yanında da saklaman adam değil o. Niday bokşun kovası bir adamın kovasının içine giyip şoda bozulaymasın deyip daşta o çölünüm anırsında saklamalı adam o şularla gati ervet. Ervet enerji geçirirsin. Ervet zat geçirirsin. Sen Türkmenistan şeyli var ervet ettin. Ervet enerji açıka hemme kişi yigireniya, vatanını yigireniya sen üçün. Sizin ikiniz üçün yigireniya o. Sizin tohumunuz üçün yigireniya o. Eğer de yancı daşını eşitip durdum da realni Türkmenistan'ı östürecek olsan, sistemasını etçek olsan edip bilirsin. Şeyli kovu edip bilirsin. Hova Türkmenistan'ın şoňa hemme mümkinçilikleri var. Yer asy, yer üssü we halkynyň ýuwaş sada bolmaklygyň özü eýýän bir gyzyllan gymmat. Eýýän gyzyllan gymmat var. Hova sen hemme instrumentin ba elinde. Köp yurtlarda ozat yok. Ya yer asy baýlyk yok. Ya yer üssü baýlyk yok. Ya halky bir zat etdiren yok. Ya ýene Türkmenistan şeyle var gow derecede. Şunun gowlugyny diňe erwet tarapy ulanyň. Diňe erwet zat edip ulanyň. Şeyle var erwetlik tarapdan ulanyň boli halk var inni görgüli var. Näme çeňini bilen oku. Ýöne Allaha şükür. O sin edip durýar solin soňkyda monitoring edilýär-da, uje köp adamlar çykyp başlady. Pikirini aydıp başladı. Allah razı olsun. Adamlar korkmaň, absolutno korkmaň. Artık bizim yitirilecek zadymyz galmady diýäňe. Şolar ýaly bizim yitirilecek zadymyz galmady o. Hiç zadymyz galmady. Diňe bir janymyz galdy. Bu janan beýdip itler kimin ýaşap geçmeklik ol hiç bir musulmana da hiç bir adama da yaraşmaya itlen caniyalık edip zordan sürünüp hayatın geçirmeklik ay geçse olýaly diýmeklik yok. Onu var bir kaçistünni durmuşda geçirmeli, gymmat durmuşda, gerekli olan durmuşda, islenilýän durmuşda geçirmeli, islenilmeýän it durmuş bize gerekkel. Şoň üçin hem ýekece janymyz galdy. Bu jany ýara it ýalyk bolup ýaşaman normal adam ýalyk bolmaly. Ýa-da bir gitsin şehit bolsun şu janyňla, beýdip it durmuşyň itin hataryna girip bar, daşy itlerin bar adam sanyndan ýokarda dur ho. İtlen adam sanyndan ýokarda dur. Heykele diýerler itler üçin onu bunu gurýarlar. Adam üçin bir gurulýarmy? Diňe baýlar üçin gurulýar. Diňe çüýrükler üçin gurulýar. Diňe şular üçin edilýär-da, ýöne halk üçin edilýär-da soňky döwürde bu torda absolutno ýok bara. Sağ ol Allah goly. Allah razı bolsun. Barakallahu fikum. Vatandaşlar, hakykatdan bular bara seredin. Iň bärkisi men ýagam aýtdym. Kafeler, restoranlara seredin. Diňe öldürün ki işliýe giyje günniz. Sada bir telekeç açyp bilýärmi? Açyp bilenok. Hemme zadyň gowsy bularda. Bolýa ýerde bara deňlik bolsa da bilýän, olarda da bolsa da, hatda da bolsa da. Ýöne olam ýok. Konvertasiýa bularda bar. Konvertasiýany 3 ele birden arkaýyn bankdan geçirýärler. Daşy bara Gurban Gulynyň gyýyzy Inberk saýdaly. Milliardlarça pullary bar bularyň. Ýöne garip halkyň keselleriň üstü bilen pul gazanýarlar. Ýurda derman getirýärler 3 ele birden konvertasiýa edip özüm Qarabağdardan dermanlar satyp otyr. Tam halkta dertten başga zat ýok. Şu dertten peýdalanyp bara halkyň derdinden pul işleýärler. Bul maşgala münasipmi bizim hökümet ýol başçy bolmana? Şonuň ýakynlary bolmana. Özüňe bir sorak beriň. Men meselem ýurt ýol başçynyň garnaşy bolsam, prezidenti bolsam, meniň eýerde mümkinçiligim käm bolsa, men dermanyň üstüne hiç şili pul gazanjak kel. Sebäp derman diýilende keselçilik ama Allah Teala hiç bir adamın başına getirmesin. Bilýäňe de keselçilik näler wesat. Keselçilikde näçe adam ejir çekýär. Türkmenistanyň iň berkisi invalid maşgalara zatlar, dermanlar alyp noklar. Derman aljak bolsa kösençilik hökümet dermanyny berýär. Assalamu aleykum. Derman berýär, ýarsyn berenok. Pul vermeli, zat etmeli. Invalidiniz iň berkisi aljak bolsaň, özüňe palojny invalidiniz aljak bolsaň bar pul vermeli, zat etmeli, komissiýadan geçirmeli. Şu zatlar hemmesini döredýän kim? Bu hökümet. Gurban Guly berdi Muhammedowyň ýol başçylygyna, Keserdar berdi Muhammedowyň ady geçýär, sanyň goýdy. Özüň görüp otyrsyň. Şu zatlary biz garşylyk görkemedir. Halkymyz ayağa almaly, uje şu zatlaryň netijesi bolmaly watandaşlar. Bir saparjak ayagyň galsak, inanın maňa mundan soň hiç adam bolmaýar. Mundan soňkylar olar ýaly ýürek etmeýärler. Bu edilýän zatlar biziň